Müslüman adam Hudayın bendesi, yani nefsi bir zadi heves etse ve meni Huday söymeye men bir iş etmeleldirin diye nefsi bir zadi söye Huday meni söymeye men dini İslam meni Allah söymeye men meni imerin diye men meni içmerin diye men bir gülüşmen Huday söymeye men şunu etmerin diye ine Müslümançılıkşı. والمنافق يعبد هواه لا يهوي شيئا إلا ركبه كالطفل وإن أداه إلى التلف. إما إيمان yok adam bir zadi heves etse şunu yetecek bolup her yolu giriye hatta şun izinden helak bolacak da olsa bir oğlancık yani bir teflek bir oğlancık bir zadi heves et ya da hemen o doyuncak boluyor enesi çık ya eltmeye çağan ama çağı hatta ağlaya şuna barcak bolup ne deyip çağı heves ediye aklını işletip bilene akılcığı ecidiye yok da hadir çağı da ene haklı çatya şu ot oynasa bir yerine degsi helak bolacak da ene haklı çatya oğlunun elinden alqali oğlunun elinden tutup çekti yaş cavan dostlar hacı dedeler o dikkat edin bir din azamet gurruni bir hak gerek mukaddama Resulullah'ın yaşayışından önce hizmetinize bir yetirilse bir derman görürlerden. Adam heves eden zadına yetecek bolsa bir fikir etmeli şunu Allah bile icazet beripdir mi bermendir mi? Huday icazet bermedik bolsa yok men şuna qaim dururum deyse çın Müslüman şu. Heme taatların hubi ve safi yakin bilgül erer nefsin khilafi. Huday cennet-i firdevs versin sofallah yar işan aytiyamını. Hem taatların hubi ve safi yakin bilgül erer nefsin khilafi. Hudayın yanına in sogaplı zat kelleni bir zat düşye şu zatı men yeteyin deyip o doğrudadır o haramdır o men bana barmarın deysen abadatlı'nın in ulusu daşı 4-5 hefteminden odol geçenler mert bolup bir haramzada adam etberse kavan düğününü 10 yıl abadet etip veren adamların da sogabından kan şu bir günahını etbermek oham narahat etyen yer yiresi men doğru vurun doğru aytıp bereyin son doğru aydılmalı yerde aptay bir adamlar var yürük diyeni heves etyen zadını ahullardan eşitmeye oham nemet diye bu ahullu diye bunu bir zat diye mahvara qovayt diye şol adam mı bize halkın içinde geçpes Hudaya şükür şol adam din Müslümançılık şol bir qovzat deyip izine düşenaqa ovan adamlarının hiç qaytı bilen oңşanak hiç ahun mollu da yüreğine batanak bir hamana talak meselesi yanak bir meseleni maňa meňdeş bir ahundan soraye ohum bay bu ahullu näme diye mahbarada aytdı diye ine yani bir adam heves etyen zady bolmasa bir neçe adamla mezhebine beriye näme gör hemmedat Abu Hanifa aydanı bolmaly am Abu Hanifa da dillegirmene başlaya ama magzam mezhep başımıdadır gör bir altının suwilin yazılmalı mukaddeme bir ilmdir doğan çıklam adam heves etyen zadyny yetecek bolsa hatardır yani heves etyen zadyny görmeli şeriat näme diye we şeriatda doğru dämi
men nefsime ağır gelýär, onu da men muntahammul ederin diýmeli. Emma nefsine hiç ağram düşürmejek bolýar, gözdiye yerde şonu doğru diýipdir. Ohan bir yerden okap gelen ya bir mahbaradan doğru diýip birinin eşdiýär, ha diýär, şola beter ilmli diýär, şola çuňyr diýär. Akseren şo jerek adamlar iýderlak görüň, din musulmançylygy ýüregi ýanyp bilen adamlar däldir. Şi owaň adamlar bilen oňuşmaýa hiç kim menen howselesi ýok. Oňam oňa ýabyşýa te ahullar ýamanlamany gow ýol tapar ýalle. Dinmişi. Hudaý şuna aýtýarmy? Rasulullah şuna aýtýarmy? Kur'an şuna aýtýarmy? İlwiniň gözüne ýigrenji bolup, ilwin hemme musulmanlary ýüreginden ýokuş görüp, ay ba ahullar bir topar kafir ahym diýip, musulmanlar kafirlige nispet bermek musulmançylykmışy. Dinmişi, İslammışy. Men gurrüňden çykmaýyn, kysgaça gaýtaý deýin. Bir neçe adamly heves etýän zadyny ýetjek bolup mezhepden çykýar. Bir neçe adamly heves etýän zadyny ýetjek bolup dinden çykýar. Ina aňsatjak taksimş. Bir neçe adamly heves etýän zadyny ýetjek bolýar, mezhepden çykýar. Bir neçe adamlar da Hudaýyndan, dininden, Kur'anyndan çykýar, kafir bolýarda. Allah Taala hemmemizi ak iman Hudaýyň söýýän ak ýolundan çykarmasyn inşallah. Bir gün Sultan Bayezid Bestami, Sultanul Arifin, Sultan Bayezid Bestami, Imam Agzamyň şagirdleriniň şagirdidir ha Sultan Bayezid Bestami. Hanafi mezhepdir. Bir gün sofalaryna aýdypdyr. Mollalar diýipdir, soflar çykyň daşaryk diýipdir, bir adam gelýär, hemmemiz şoň menen salamlaşyň diýipdir. Hemme daşaryk çykypdyr, mollary, soflary, bir teberrik adam gelýär molla. Hemme daşaryk çykyň şoň menen salamlaşmaly diýipdir. Hemme mollalar, soflar gözleşipdirler, aňyrdan biri gelýär, ýedine de bir it düşüp gelýär, it sag bir it ýedine düşüp gelýär. Bir soflu mollaly aňalypdyr, bir it oýnap beren adam ýanyk aňyk gelişi. Assalamu alaykum, alaykumussalam. Görüşüpdir, hal ahwal edipdir, geçip gidipdir. Mollaly girin sofla ýene de öz işiňiz bilen boluberiň diýipdir Sultan Bayezid Bestami. Ohan bir mollalar sorapdyr, bir teberrik adam diýip bizi çykardyň, görüşdirdiň. Bir it oýnap beren ýaly ýedine it düşüpmi? Nähili bolýarmyň ýagdaýy diýip sorapdyrlar. Sultan Bayezid aýdypdyr, bu adam nefsiniň diýenini etmäni, hey nefsi maňa haram menen büýürdi, bir de nefsiniň diýenini etmedi. Hey maň nefsi haram zat bilen büýürdi, bu adam şeriata gaýym durdy. Hey maň nefsi haram zat bilen bolmaly diýip büýürdi, bu adam şeriata gaýym durdy. Hudaý Taala maň nefsini it etip gapdalyna goýdy, şoň süýräp bereni it diýip gözüňizde göreni şoň nefsi diýipdir, ýedine süýrenip ketip diýipdir. Bir kamil, mükemmel, beýik adamlaryň miri şo diýipdir. Ýedine süýrenip ýortup ketip bereni it şoň nefsi şoň Hudaý it etip gapdalyna goýdy, şoň nefsini diýipdir. Şoň nefsi zelil boldy, hor boldy diýipdir. Oňa bu adamy Allah Taala arasa jedip gapdalyna itini çykarıp goýdy diýipdir. Oğlum sofalla yarişan näme diye Buhara'da bir büyük pirleň mir sofalla yarişan diýerler. Eger nefsiň muradyn ýyzlasaň sen, eger 80-ge ömrüň ýetse 80. Eger nefsiň muradyn ýyzlasaň sen, ey adamjyk diýipdir, ey sofulam diýipdir, ey mollalar, ey dogollar diýipdir. Eger nefsim näme diýsem men şonu ederin diýsen, eger 80-ge ömrüň ýetse 80. 80 ýaşasaň da ol adam ittir diýipdir. 80-ge ýetse 80 nidig da. Ol adam 80 ýaşasyn diýipdir, ýaşynyň erjeşi bolmar diýipdir. Mudam haram iýjek bolup, haram güljek bolup, haram kepleşjek bolup kesip beren bolsa,
nefsin iyidini, havasının iyidini ve bir şeriat doğru mu kam, doğru değil mi kam, Allah näme diye, Peygamber näme diye diýmese, eger nefsin muradını iyilesen sen, eger 80'ge ömrün yetse 80 dipdir. Adam itten farkı olmaz dipdir. Ine bir kıskacık mukaddama, nefsine ağır düşen yerde, Hudaýyň razyçylygy bolsa men makamdyr nip durmaly boljak. Te ay baba men halam ýanip la messep bolmary ýaly mezhepden çykmaz ýaly ýa-da dinden çykyp bidin bolmaz ýaly.